Green Card 2024 sinaması ıglan edildi. Bize dün size bir haber getiripdik. Ve Green Card 2024 lotereyası boyunça entek resmi namların kabul ediş senesinin ma'lum edilmediğini beyan edipdik. Bu haberimizden bir neçe saat sonra bu barada anıq seninamı ıglan edildi. Bu baradaki ıhtiyarlı idaranın web-saytındaki malumata göre 2024 yılı üçün Green Card lotereyası boyunca resmi namaları 2022 yılın 5. oktyabrında saat 12:00'da başlaya. O resmi namalar online kabul edişlik 2022 yılın noyabr ayının 8'ine saat 12:00'da tamamlanıyor. Resmi namalar şu aşağıdaki orkazılyan salgıda online kabul ediliyor. 2024 yılı üçün resmi namaları tavşıran vaktiniz şu linkteki orkazcıdan peydalanmak maslahat veriliyor. Bize mühim maglumatları özüne cemleyenlik üçün dünkü haberimizdeki değişli bölümleri size qaytadan yetiriyeriz. Eysem Green Card näme? Ma'lum bolşaýaly her ýyla Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Green Card lotereýa mailnamasy Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna immigrasiýa derejesi az bolan ýurtlarda doglan 55 000 adama Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna hemişelik gitmek mümkinçiligini berýär. Şu lotereýada utuju saýlama kompýuter arkaly geçirilýär. O utujularyň sany dünýä boýunça 6 geografik regionlara paýlanylýar. 2024 yılı üçün soragnamalar 5. oktyabrda kabul edilip başlanýar. Divi lotereýa barada giňişleýin maglumat berkidilen şu salgyda el yeterlidir. Utujularyň köp götürüm Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna immigrasiýa az baran ýurtlarda doglan adamlara berilýär. Utan adamlara olaryň indiki etmeli ädimleri barada ýörüýtü gözükdirme ulgam arkaly berilýär. Bellemel zat resmi namalar tawşyrmazdan ozul bu baradaky görkezjüýüniň dolu we ünsüz okulmagy maslahat berilýär. Resmi namalar online tertipde tavşyrylýar. Resmi namalar tavşyrylandan soňra berilen online kodu bir saklamak wajypdyr. Green Card'a her kim özüniň ýüz tutmalygyny ýatlatmak isleýär. Bu barada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistana elçihanasynyň geçen ýyl ýaradan maglumatyny täzeden ýatlatýar. Möhüm maglumat: kezzapçylykdan we hilegärlikden äge boluň. İnternet ulgamyndaky kezzapçylykdan we ally we salýan sahypalardan ýa-da elektron poçta arkaly gelýän nädagry maglumaty, resmi maglumat ýaly görkezip ally we salýan internet sahypalardan serasap boluň we giňişleýin maglumat bilen şu salgyda tanyşyp bilersiňiz. Divi 2024 gatnaşmak üçin internet arkaly tawşyrylýan elektron soragnamany özüňiziň doldurmalydygyňyz maslahat berilýär. Soragnamany doldurmak aňsat we töleksizdir.